Indi halk hem açdan ýokardan hiç zat ýokardaklar öz aralarynda dagwalaşyp, gyrlyşyp özlerini näme zat tapman ýoklarlar. Halk hem ýuwaş-ýuwaşdan çykyp ýokary seslerini çykaryp başlaýarlar. Hemmejesi gahar gadaba minýär. Halk ayaklanmasy diýeli biz muňa, halkyň ayaklanmasy. Ve bu çaka çenli gahar gadapda gezdiler, ýani şularyň aşagynda halk edilip saklandy we halkyň gözünde iň erwed adamlar kimler biziň şu wagtky ýokarda oturan diýip görýän ministrlerimiz, häkimlerimiz, migrasiýa, polisiýa, organ işgärleri, ýene näme sana bermeli. Ilkinji bilenem prezident ýene bu taýda halk uly bir güç diýärde. Göräýmäne bir gidijek jandar ýalaky edip çykarýar ilki başda, ýani ejizje bir jandar götürip zyňyp oturyp ýeke-ýekeden çykan wagt ýöne halk birigenden soňra uly bir güç emele gelýär orta we ählijesi bu güýçden gorkýarlar. Halkyň hem ilkinji almak isleýän nemesi kim? Prezidente gönmen birinji bilen şonuň kellesi gidýär bu taýda. Çünkü günäkär bunyň gözünde şulardy, iýýänler şulardy. Indi prezidentiň töweregindäki organ işgärlerine